astada alanlığı var da kollarını çekkaysınlar asılıp boldu. Son izinden çesilip barar. Onu devam ediyor. Onda beyler şağırıya. Ana olur. Kantlarına devam ediyor. Onu kim bilir? Aklını etme, kıyı söz bilen. Gözüne çektin beni,
tansın bile ولا بفهم فين بوننا دايما اتوهم فانا تايتا ما شهر يفهم فين فيلفونا وقت ما يفهم ما بوردي لما تفهم بارما قال بفلو تفهم تقرا فين من ننجز نفهم بدنا شد مني تعرفهم بالله اللي بطيبنا تنصينا عيبنا همني تنصم بلن بويفانا شرب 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 اللي بطيبنا تنصينا
10.000 TL koşulları. Потревожила все мечты, разогревая свои манты. Это не темная сила, как ты красива, невыносима. Словно мотив, написанная тебя. Твой берега, аромат никотина. Я твоя, ты моя героиня. Ты мне нужна, ты моя половина, моя половина, моя. Чашки, ложки, все помыты. Взгляд, а я как всегда не бритый. На меня смотри почаще, в этот ящик. И это стиль тебя потащит. Накроет как ламина, лады витамины. Моя половина, моя половина, моя половина, моя половина, моя. Meseleme ayıpola, sen için borsun benim adamım. Yönümün dinlerken beni bu zorla dola. Utanma burada dime de vay bola. Boşu, ay boşu. Birini yaşamalı bile opşu. Sen boşu, bu köçelerin sen benim bile duydurmuşum tagamında. Gelmesen alabalım, yediğime yüreğim umutları attım. Delirdim havasını dip, delirdim almanla. Ben ormanla deme yoluma sabahtan. Direkt durma, eski kolay. Aç bek yüreği. Meseledir, yetmedi. Ayırtan meydanlar yatalar. Biz bu giyeceğini yakladan Kırılmış olsun bile notlamadı. Gençlere gözüme yalan sözlüme bakar. Gülmede yanlış, gülmede normal. Gözmese boynum söylmese söyle. Gel kanadı beyiklere. Men sen yandaysın. Yürü bunu lütfen eğer söyüşmese.
kıymetine bir kere gelmese gelmese bana balım geldiğime diyorum motoru Okuçularımız davarağı oturuyor, mübarek bulsana, davarağı olsana. Biz bolsa kendir, hormatly okuçular, mehriban inatalar, hormatly muallimler bu assatık bir davarağımızı yine de acayip arzularımız hem de bir narsa kutlularımızdan devam ediyor. Ondandır aklattan bir olan çağırıyor. Jurnalda birinci çıkan kıyın, ahir çıkan oğlum. Aklattan. Jurnalda adı birinci çıkan kıyın, en ahir çıkan oğlum. En ahir kıyın kıma çıkıyor. Otun merek olana, yine oğlanlar. Yok mu ya? Şunlar turmadı mı sizlerde? Ha bak gitmedi. Onda otlamanın aşıydı. Birek tüccar oldular etmeli. Bravo arkadaşlar. Ben atla tavşan ben bakıyorum. Ne helalledin lan sen? Arkadaşlar, Sadar Staran'da Çinyerim Noktayan, sizden her verdiğinizde uzun ömür, can sağlık, yukarılarda okumanızı, işleriniz de olsa, ulakhan sınıfları arzulayın, bakıyorum, hemişe gülüp şadyanlık Berekeler durmanıza aşıydı. Hormatly okuçular, her sınıfa, otolar bilen oynamoya, kimşala deyin onu. Ondadır yanlarında. Oğlanların şahını köp olmuyor. maksat gelsin, son kıyas gelir. Maksat elimde kıyaf gelmeyen aşı diye, eylerden olsa. Günler gelsene. Uz keların. Onda bütün bärek olanlar. Hazır kim çalışan onu oynar, stol yaşını getirmeyen aşı da ustaydı. Aynen ne yapar diye. Çatıra koyuyor onlar. Aynen ne? Otur ya. Forma değil. Durun çıkayım. Otlum merek buduna. Oturun ustaydı durun ya, beyler gerek olur. Onda devam ediyor. Acayip tavarağın otlum merek buduna. Soğuk saatlik bunu devam ettin ha. Ha? Dedi ki lan. Devam ediyor. Ayla ne yapar diye. Satrangoller yerler yukarı. Şabakerekler yerler yukarı. Tam diye. Berekallah.
Berkalla. Yengcimde isapşa. Akla alır bol. Berkalla. Tavsa bunu. Tavara kutun berek budun. Allah san şey dip. Bütün durumuşlarım şartlı geçsin. Tavara kutun berek budun. Kader beylere gide geçe. Onda beylerden ne? Jurnal boyunca birinci kıyın. Ağa kolun getirne. Jurnal boyunca yattı mı? Gelbet. Garoy diye. Nile gelbet. Gel davay. Ya kim onu lan doğru. Ya kardeşler, hasta, kun ne yukarı kuzala yarak yapın. Merhaba sınıftaşlar, ähliňiziň arzular akşamy gutly bolsun. Ýaşlar tatlaňyzy diploma urulsun. Muallimler bilen ähliňizde de köp sag bolsun aýdar. Ähli 2000'lar bolup tamam berdir. Sag olun. İlkinci batkan çok düşer yadıma, ahirettan başlap gelen radıma, şadlanıcay tapman kömür şadıma, şeydip başlanıptı mektep yıllarım, öğrettin sen ulasar koymağı, öğrettin sen hem küçüğün söymeği, tek yürekten halal zahmet çekmeği, koynunda öğrendim mektep yıllarım, muallim sen biz bahtı etiren, çağalıktan yetkince getiren, yine bizi kamili gatıran, juwanlyk kalma mektep yılları. Merhaba sınıftaşlarım, arzular akşamı bilen sündürümden kutlayan, ähliňiziň öz saýlan täriňiziň eýesi bolmaňyzy arzu etjen bagtly bolan, hiç açan gatnaşyp kalmasyn. Oy şeýlede bolana, berekallaň saýyp şaharan sözdüň üçin, tabara gutun berek bolana. Çağırýan. Kolon. Degen şey. Degen Şemdir Rahman ýetene. Akmal. Akmal, doğru mu? Akmal ýetene. Akmal yok. İyi lazım. Family. Alqydadan bir şarkı var. Ben çağır, ben gel. Aynı çağır. Ben geldim ha. Ben şimdi Geldi al. Evet gel dur. Berek bu hana. Tabaran da var olsun. Ondan kimseler hem oynayan arkadaşlar. Yani gördünüz oyunun düdüğünü tolları. Evet kışkılar. Aha ondan. Doğru. Ondan fazla bir başlayalım. Maestro ya devam ediyor. Mutlu bir berek bu hana. Şoğu şarkı bilen ya. Acayip güller bilen ya. Güller gitler bilen ya. Oturayım. Berek bu hana. Hormatla değil. Devam ediyor. Buraya turun. Otur ya. Berekallah. Her solda otur çıktı. Merek olsun. Tamam mı kutu merek olsun. Şoğun saatlik devam ediyor. Etmem bir de otur. Etmem. Uzaklar devam et. Bir de otur. Urmamal sayı mı? Berekallah. Kutlu berek olsun. Blow my whistle, baby. Blow my whistle. Go. Open up, put it in. Let's begin. Yengil değil ha? Kutlu berek olsun. Yengcim için hesapça. Beyler. Boldu ediyor sana var ki. Şeyler gelsene. Şeylerden birinci çıkanlar, sokağa çıkanlar gelmeli. Kutlu berek bulun.
kutulduğunu. Arkadaşlarım, Efliğin'in bu Astardaş'ta varanlarından kutluyorum. Efliğin'in yaşı Astardaş'larımız, bu da diploma öğrenmeyen ayrıyken Efliğin'den öldürüğü dersen arzularım değilmeye markayken bakıyorum. Hormatly arkadaşlar, şu Astardaş'ta varanlarını kutlayan durmuşda ilmi dama gülüp yaşamanız, baktı olmanız arzu eden yukarı okul zaylarına girip, yukarı okul zaylarından kızıl diplomlarından kutup ilmi dama güller yüzünden kovu katlaşmak imameden bir evet. Baktı olun. Mehriban arkadaşlar, denizden kimlerden Astardaş'ın görümden kutlayan ellerinde alan Astardaş'tan 5 yıldan yine kutluyoruz. Sağ ol gele. Mehriban arkadaşlarım, Efliğin'in Astardaş'ta varanlarından kutlayan sizin Efliğin'de durmuşda, bağıttan, sevgiden, hormattan, doğal durmuşda yaşamağına arzu edeceğim. Indi bolsa Hüseyin Hatun'u talip diyen adı ötürsün. Mutluğum Efliğin. Şu Astardaş'ta varanı, şu Astardaş'ta varanına katnaşıp bilmedik kullu öden oğlanların azimin, bakının, ıhlakın, ağınadan adından kutlayan, dağıtarın adına. Berkalla, ağzıol tavaran kutlum berek bolun. Kıytalamak şert sana düşmedi. Hadi oğlanı söyledi. Kim geldin? Allah rahmet. Allah'ım rahat geldin. Zümana daryalar. Zumana dar geldin. Nefes geldin. Bağlar mı? Bir bakla sablı bile gelin oğlanlar. Bakla sonra oynayalım. Aynen ne tadı diye? Satranç oluyor. Şeyden bu nasıl ki? Maestro devam ediyor. Çok uzak tutulur. Devam ediyor. Oynaşka devam ediyor. Maestro. Almalı ho. Oynaşka. Tende. Sen sıkma. Maestro devam ediyor. Çok uzak tutulur. Size dinleyelim. Elde takama korona. Acayip günlerimiz. Devam ediyor. Devam ediyor maestro. Hoşhal mektep artık da var ama devam ediyor. Onda devam ediyor. Yürgüttü. Çok uzak bilen. Acayip yılgıslar bilen. Tanklar bilen. Ana sıktı. Let's begin. Ailen efendim ediyor. Elleri yukarı. Elleri yukarı. Aşağı seni çok olanı. Elleri yukarı. Elleri yukarı. Ho. Berekallah. Yengzim için hesapşa. Berekallah davranı kutlayım berek bulanı. Ondan hormatly arkadaşlar mehmanlarım. Gelin adım biraz tanıyın dedik. Kadir mutlulukları gidiyor. Belin ama. Hoşhal mektep artık da varamı da edir. Tanklarına devam ediyor. Onda fizik yemesen gidi.
Yürüyte tankitan samıdatlarda çağırıyor. Onda yürük odanlar kıyılara. Nekim andırmadı. İlk okuyacak. Hoşkan nektir. Yürük. Hoşkan nektir. Hoş geldin arkadaş, gelme aralarım olmasın taş. Onların yükleş, bir başkana arkadaş. Ağlayı merak ettim, innofaş. Men aytmasam onu aytjakken Bugün soňky can men kız sanarıma sebepken Ýene-de soňky gedip düşdi klas taşlar cemmol Geçmece kanıtı 11 yılımı gerek Şemmol Keleden damalıklar Kitap şartlama Köpüsü gül köpü saklımı Köpüsü kaygılı namı Benim oturup sanatım bile klas taşlımı barısın Boyalarım yok bolsun eşti çaylaca vakıda yılgırsın Bar klasımızın öz adı belli rapçisi Kellesi fikirden zorludur eline tutip terçesi Parça kakan geççisi Kuşçusu beşlikçisi Bardı mı tam işe tayar bardı baman işçisi Yenide modalı giyinme Hareketi fonlansıcı vardı Sportsmenim hemen var bombacı Madama kafada giyecek Çünkü gününü geçir ye Bardı uykudan doyma Bizde yatıp geçir ye Aydınım umutu değildim Hemen geçik yürürler Damağım doluda yaşadım Hemen yazım tetirir Hemen içi olsam sensiz bir görmeyin Sarbımın Senden aktifim Senin hoşmuş yazdığın Birinci ekskluziv Herkes
elini Tatlının özünü ettin hayır şaptı hemmeni Sayının hemmedin gözlerin özünü şektilemeni Oynat ola la ola ola la Oynat barın oyna la oyna ola la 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 Oynat elim ola la ola ola la Oynat barın ola la oyna ola la Barın sözüm Barcakayı seni görcükti Mağdamda kahraman Aydamda şalında Halı tuvanda Seninle baktım dummada Yeni dummada Oh la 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 Oh la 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 Oyna bala Oyna la la Hemne kaydı ram pam pam Aynı kaydılı vur param pam pam Tansa git yine kaytadan Korkul hemme tansamayı Oyna dilim oh la la Oynat varım oyna la oyna ola la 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 Oynat elim ola la ola ola la Oynat varım oyna la oyna ola la Varım sözüm Berkeler sağ olun. Mehriban okuçularımız davaramız kuttum diyerek budunu. Onda hoşhal mektep aptı davaramızı kadir yine de devam ediyor. Onda biz kadir mektep müdürüne ul hürmetlerini gidip veriyor. Mektep müdürü Şirbek Murat ve yine bu gerek ul hürmetlerini davara mikrofonunu çağırıyor. Hoşhal mektep aptı davaramızı yürüten yine bu gerek bizi hoş gördük. Hormatly mehmanlar, hormatly okuwçylar. Çünki orta yol makındaki astas, koşuş davarany şunu jemler, şöyle bir jemlemeden mektep müdürlüğüne adından sowatly hatymyz zaty. Birinci 10 sınıflara tarifatlar koşuldy. Soň 11 sınıflara sowatly hatlar koşuldy şerde. 10 sınıfların içinde mektebin awraýyny vilayet derecesinde Türkmenistan derecesinde bir neçe kadar olarak gelen geografiyalarından etrafta vilayette bir neçe kadar ornanan okuçumuz var. Bayram şükür. Şu bayram şükür'e mektep müdürlüğüne adından sowatly haty jemlejde koşulmak istiyor. Bayram şükür özüne. Esapşa. Berkeler, kutun diyerek bu. Şoňgulen astat koşuş davarasyny jemler gutarýar. Şerden haýşylyk bir sana aýdym goýuyor. Şoňgulen astat koşuş davarany geçip gutarýar. Hem işlegi üstünlük okuwlarda, oňa da okuwlara girip mektebiniň etraf vilayet Türkmenistan derejesinde oňa awraýlary ýetirip, oňa işlerdi işläp, mektebiň awraýy oturmagy hemme de arzu etýär. Sag bolun hemme. Taşoğlu hormatly müdür, ben ajaýyp arzular bolşuny. Davaramyz gutly, mübarek bolan davaram bolsun. Gutlalar edýärmi? Ýokmy? Açakmy? Onda onu alardan başlaýar ki, onu alardan bildirenmem gutlaga. Onu bir alır. Onu bir alır. Yandı dolanım senin kucağına, kulpasıma akça, sen tamdan bugün ayrılığın fırsatı geldi, yıllar geçip gitti, yıllara sınıp, 11 yıllar edildi, bilim öğreden, gül mektepten ara açmalı bugün, arzularımız qoğun bulap çağırıyar, arzu sari, tevaf edip durgavun, klastaşlar, arzular akşamlarla için yürekten kutlayan, şu Atstadaş davrasına katmış bilmedik, Zoram, Karay ve Mehrine adına hem de sınıftaşımız, Vatanın derki borcunu yerine yetirmene giden övlaklı bir adım adının kutlayan hem de biz okudan başlamasın muallimler
Okulma Mevlam'a ähli klassdaşlarymyzyň adyny öz minnetdarçylygymy bildirýär. Şeýlede bir näçe ýyllar çempionatçymyz bolan Awliyat Muhammed Ismail'a da öz minnetdarçylygymy we ähli klassdaşlarymyzyň adyny bildirýär. Bagtly bolun. Berkellar. Tawra gutun berek bodur. 11 beyler getirdi. 11 beylerden gutlajaňyzy bizi çagyrýar. Merhaba sınıftaşlar, hemde dostlar. Akşeňiziň arzulara aşamagyny gutlaýan. Sizlere bir çağal arzu etýän hemde öz islam kanuniň eýesi bolman arzu etýän sunluk bilen birlikde gulluğa giden sınıftaşlarym Bamrat hemde adatyny adyny gutlaýan. Merhaba sınıftaşlarım, ähliňiziň atstadaşda barany bilen gutlaýan, gutlamak bilen ähli 10-njy mektepde okudan muallimler ählisine öz minnetdarlygymy bildirýär. Bagtly. Taşylan hormatly mehribandarmy? Goý ajaýyp adullara hatyr bolan 11 çeýler geldi. Ýörete tabara gutlamak üçin 11 çeýle çagyrýar. Merhaba sınıftaşlar, beýle atstadaşamda barany gutlaýar. Yukarı kuzayla gelip dinamikli adamın iyilikli gerekli adamın peşmerinden iyilikli bakın. Merhaba arkadaşlar, benimle atstadaşda varan gutlaýar. Bunda yukarı kuzayla da okumaklarını arzu etýän. Şu 13-nji mektebiň ähli mugallimlerine öz adyna minnetdarlygymy bildirýär. Merhaba arkadaşlar, atstadaşda varan gutly bolsun. Şu eliňizdäki atstadatlar eliňizde gyzyl diplom bolup almaňyzy arzu etýär. Şu atstadatlar arasynda gatnaşylmadyk gulluğa giden dostlaryň adyny bir näçe gatnaşylmadyk dostlarymyzyň adyny çyn ýüregimden gutlaýan wagtly bolsun. Nehip bolaýyny başyldan talip bolup gelenden görler. Berekellar, mehribandarmy? Goý ajaýyp adullara hatyr bolsun ýerine düşsünler. Onda bir ýene bir gedekde tüýtüregimizden adullarymyza diýär. Arga dikde müdiri bir näçe gowy dullar etdi. Tiz durmuş ýoluna ýan kadam batana. Mehribandar, tiziň her biriňizi görjekdigini gowdun boldyna Allah'san. Ähli başak adamlaryňy diňe gowdun boldyna. Görjekdigini gowdun boldyna. Her biriňizi nidi boldy ýokary guçaklaryny giyip, eň ýokarda işlemekleri diýen Allah'san näsip etdirsin. Goý watana gorak kelip şeýle sülükleri işlediysemek diýenlaryň gözüne hip etdirdim diýip dawaramyz jemleýär. Onda hoşal mektebatly dawaramyz jemleýär. Kädirside goodbye school diýär. Goodbye. Senin şeýle. Ora. Maňaçyda. Kadrly usulumlar okuwçylaryna bugün sizler elleriňizde orta mektep tamamlamak hakyndaky atstatlaryňyzy aldyňyz. Ilki bilen hemmäňizi täze alan atstatlaryňyz bilen märekli, gutly märek bolsun. Hemmäňiziň inşallah ýaşy ömrüňizi ýarasyn. Ýokary okulda okujaklaryňyza, o ýokary okuwa bermäge kömek etsin. Indi umuman atstat almak bilen sizler özleriňiz täze durmuş ýoluna gadam basyp oturýarsyňyz. Sol täze durmuş ýolunda siziň hemmäňize bak arzu etýär. Soňam ýene-de gulluğa gitdi, köp ýoldaşlaryňyz gystalragam bolsa, tabii atstatlar alyp ýetişmän gitdi. Olaryň näme gulluk borçlaryny, watan öňündäki döwlet öňündäki gulluk borçlaryny şaman ýerine ýetirip aman sagyny dolan kezinler. O ýygy dolan gelenden soňra inşallah durmuş ýollaryny owada ýada bolmasa owa ýokary mekteplerde okular bilen dowam etdirdiler. Olaryň hemmesine bagyt arzu etýär. Sizlere ýene bir maslahatlarym bar. Sizler hemmeňiz täze durmuş ýoluna gadam basyp oturan okuwçylar, ýaşlar durmuşda okuwçylar indi öz başda gadam basyp bolsaň, öz başda ýaşyjyk bolsaň, her bir adamyny, her bir gadamyny oýlanyp basmagy sizlere maslahat berýär. Sebäbi adamlaryň bir wagtly ýaşamak üçin iň esas zatlar bar. Olar bilen
vatanımda görüp otursanız hakikat parahat oňat iň goý döwletlerin birisi awadarçylyk. Ikinciden bolsa adamyň öz jan saglygydyr. Jan saglygyny näçe oňat bolsa şonça da adam özüni bagtly saýar. Jan saglyk ýani uly baýlyk jan saglyk ýani bu bagt ýok. Şu jan saglygyny saklamagam adamlaryň 90% ýani özüne bagly. Jan saglyk saklamaklyk 90% özüne bagly diýdim şol bire ıssydan gorunmagy, sowukdan gorunmagy. Ondan artık tüyüsüp iyi biçkiden korunmagy. Yaramaz indiklerden korunmagy. Arapdan, çilimden, nasdan diyen yani korunmagy. Hemmeňiz başarmagy. Eger şol zatlary başarmagy, hemişe janyňyz sag bolar, sagat ýazar. Sagat ýazamaklygyň ýa gaýsymyz ýani iň uly baýlyklaryň berdi. Yine de bir näse zatlar aýtmakçy durmuşda öz başda ýasyzyk bolan bir näçe zerurdatlar bilmeli. Birinciden öz gaharyny saklaman başarmagy. Gaharjanlyk ýa-da gahar saklamazlyk bol ören yaramaz zat. Gahar kapyrdyr diýilýär, köýneden aýdylýar. Gaharyny saklap bilmeden hemişe ýalňyşlygyň üstünden bararsyň. Şoň üçin muda gep kıyvatları bilen bağlanışık ya yeni ordatlar bilen bağlanışık olanda yokman gaharyny saklaman başarmaly, gaharjyň bolmaly däl. İkinciden amma kıskanjyň bolmaly däl. Hiç kıskanjyň bolmaly däl. Her bir iş etjek işini ölçäp dökmegi, ýa-da ölçäp bir kesmegi başarmalydyr. Kıskanjyňlyk bilen edilen iş, kıskanjyňlyk bilen edilen ädim, ol ýalňyşlygyň üstünden etmegi mümkin. Şoň üçin muda size maslahatym durmuşda ören serasap hereket etmegi, akylly hereket etmegi, kıskanman ölçäp dökmekligi maslahat berýän. Umumyň yine de käbir zatlar bardyr adam şol ýaş wagtynda käbir duýgulara ýa bolmasa gahara diýen ýaly ýol berip köp ýalňyşlyk goýup berýär. Edibilseňiz ýalňyşlyk goýup bermejek bolun. Sebäbi adamlaryň şol ýaşlygynda goýup beren ýalňyşlygy ol bir 40-50 ýaşda geçen gündügün aşy alyňdan çykyp durýar. Gaýratynam durmuş meselesinde, söýgü meselesinde goýup beren ýalňyşlygyňyz belli bir ýaşyňdan soň bütün öňüňden çykardyrar. Şoň üçin durmuş meselesinde, söýgü meselesinde de ören özüňde puhta bolup, ýedilşäp bir kesip, äçek ädimiň ýaşy oýlanyp, şondan soň ätmekligi tillere maslahat berýär. Umumyň näme hemmeňize şogunki günde saatlyk günüňizde alan atstatlaryňyz bilen gutlap gutmary etýän, hemen bolsa durmuşyňyzda hemmeňize baxt isleýän. Sag bolun. Berekalla halifa, ajaýyp adullarga şeýle benim maslahatlaryma şeýle. Howsnamany okap çykany etdiňiz. Allah can koy sizin adullarga hazyr bolsa, sizin maslahatlaryňyzy dinlesinler. O hazyr howsnamanyň gatyna akly uygulany mekek taş bolgun diýilýär. Şoň üçin ähli jaňyz tez bogaly maşaly maslahatlaryny ýerip ählime babatda şol boýunça gitmeňizi biz arzuw edýär. Onda aýdymlar hazyr meni. Dowam edýär. Hoşal mekep. Gutbay skol. Asmanda ayımda
seni Aşkaya bilmedim Gözlerime yer varam Affedin bilmedim Bir kişine mayılım Başlıklı ayılım Aşık mendele Asmalı ayım Dinle dinle Varım dinle Anlamay bana Yürüm dinle Double at it, bass, nigga. Soprano minus to the B, nigga. Psych D McDally, nigga. Saymanın.com Double at it, bass, nigga. All of the hot. Hey, all of the watching the dally. Hey, Saymanın.com Kadirleyer Hani kalsın çoğun, yeah, yeah. Hani kalsın kokun, yeah, yeah. Durursun teni tolkun, yeah, yeah. Koşulsun tansa her gün, yeah, yeah. Aransın taşın tarih, bedenin bari. Utansın kari, yeah, yeah. Ulu gitşip bari, gelsin beri. Tan foynari, yeah, yeah. Boşudun kırani, öçür çırani. Kıymalı hani, yeah, yeah. Bu gecenin yari, geçmesin buri. Aç kovulları, silap durma gel başkaları sen. Taşla inni sen, taşlamanı gel. Başı gelli gel enni hanı sen. Görkü sen hem tas oynamanı gel. Menem etçek, siz bilen tan etçek. Enem etçek, da govu etçek. Menem etçek, siz bilen tan etçek. Bolum op yüreğiye keser etçek. Elim olda çek, tansı bolur etçek. Bulma asa utoncuran taşına zer etçek. Hareket edip lök, keyfingen bolur köp. Yekeceğim üçün hedeli dör etçek. Yeah, yine de baklan, bilece şartlan. Sana diyecek yok saklan. Yeah, hani korotlan, kovu da taplan. Biz bile tamsa atlan. Ete hareketler, dikmek yemin etsen. Şu olçunun koşuşmaya zamana çiğetsen. Bakı yok sağa çeper kıymalaya eplen. Bu tarzda bilir versin seni hareketler. Saymanın.com Birinci ekskluziv
Oturdum mu?
the time set. Viene pulling up, viene pulling up, viene holding up, yeah, the time set. Viene trailing up, viene trailing up, viene island up, yeah, the time set. Her gün milyon tane egen sen olmadan karşı. Kovukta içeride ıkırda aşağıda ilmadan açanda yok olur aşağıda her adım atında her içim ötende her yürü tutanda tatanda tutanda ellerim yok oldu ayıp yok ya. Günde olmazsa da ben yok ya. Ocağa kalınca bana bak ya. Bir öyle anca yahada okuyor.
مبروك رأيكم.